Salam qadirli illəşlər. Sizi şu kanalla hoş gördüm. Bu edeki videomda sizi smartfon telefonlarının kömegi bilen internetde pul kazanma usullarının biri bilen tanıştırasım gelýär. Ol hem telefon programmalarına dürli yumuşların yerine yetirmektir. Şu edek size şu 3 programmanı görkezjek. Birinci RuCaptcha, ikinci Lehki dengi, üçüncü Yandex Taloka. Birinci RuCaptcha programmasından başlayalım. RuCaptcha programmasına girip registrasiya etmek için bize elektron poçta gerek bolar. Gelin ilki Gmail poçta, yani Google account açalı özümüzde. Özümüzde Gmail poçtasını açmak için telefonunuzda Gmail programma girin. Gmail programma girinizde şu yerde добавить adres elektronной poçta. Şu sanalın servislerin arasında Google saylamalı. Bu yer girimiz son Создать account demeli, yani özümüze account öğretmek. Adımızı ve familiyamızı yazmalı, doğruluğunu günümüzü ve cinsimizi yazmalı. Sonra Google'un özü bize poçta adresleri teklip verir. İsteseniz şuların arasına saylap bolar, isteseniz özünüzü başka düzüpen bilirsiniz. Şu yazan poçtamızın EM1'in adına registrasiya edilenlerini görkezýär. Demek, biz şu yazan poçta adresimize 3 köşme girilmeli. Inni poçtamızı yazanımızdan soň özümüz parol düzmeli. Parol 8 san simvollardan köp bolmaly, içinde ulu harplar ve sanlar hem bolmalydyr. Ine şeýde bizim poçtamyz taýin boldy. Soňra Google şu accountda bizim nomerimizi berklemeli hem diýip biler. Google'un hemme şertleri bilen alalaşýar we olar kabul etýär. Bu yerde sinkronizatsiya bize gerek gelirse söndürüp hem biler. Kabul etýär. Ine bizim Google accountumyz taýin boldy. Inni şunu poçtamyza girilmek üçin ýanky döreden poçtamyzyň üstüne basmaly. Inni şol Gmail poçtamyň üstü bilen ýanky programmalarda registrasiya eder. RuCaptcha programma registrasiya etmek üçin telefonuňyzda ýa-da kompýuterda browseryň üstü bilen RuCaptcha saytyna girmeli. Ine RuCaptcha sayta girdik. Sonra ýokarda registrasiya diýip ýazgyra basmaly. Ine şu ýerde bolsa, ýanky döreden Gmail elektron poçtamyzy ýazmaly. Sonra RuCaptcha üçin aýratyn parol öğretmeli. Şo parolüňiz poçtanyň parolundan gabak telbemeler. Ýazanmyzdan soň registrasiya diýmeli. Ine biz RuCaptcha saytyna registrasiya etdik. Inni ýanky aýdyşym ýaly bu usullar telefonda pul kazanma usullary bolan soň häzir telefonda programmany gurnap şol ýerde işler. Onuň üçin bolsa bize şu sylkany kopya etmek gerek. Sebäbi şu sylkanyň üstü bilen kazanılan pullar bizim şol accountumyza geler. Inni biz telefonumyzdaky RuCaptcha programma geçýäs we şu ýerde ýanky kopya edenimizi goýýas. Inni bu programma bize ýerine ýetirilmesi üçin pul berjek ýumuşlaryny buýurup başlar. Ol ýumuşlar hem robota kapçalar tanap bermek. Onuň üçin ilki bilen şu ýerde psiçika oýmaly, soňra orta ýumuşlar ýerine ýetirmeli. Meselem şu ýerde şul berilen suratlaryň arasynda suw gidrantlaryny saýla diýe. Bu ýerde orta awtololary saýlamaly. Programma bize suratlary açyp bilmän eglenen wagty sag aşaky gapdallaky düwme basmaly. Ýokarky panelde bolsa biziň näçe ýumuş ýerine ýetirenligimizi we olara näçe pul tölädenligini görkezýär. Inni biz ýanky accounta geçip seredik görsek, gazanan pullarymyz şu ýerde görkezýär. Inni sahypany täzeleýär solen ýanky işlen pullarymyz öňkü pullarymyň üstüne goşulýar. Gazanan pullarymyz şu servisleriň istendigine geçirip biler. Şu ýerde servisleriň özleri görkezlen, sagapdylyna bolsa olaryň tutumlary. İkinci programmamyz Lehki dengi. Programmany Play Market'tan almaly. Inni bu programmany registrasiya etmek üçin hem ýanky döreden Google accountumuzy ulanarys. Öz accountumuzy saýlaýas.
Yeni programma girdik. Şu yerde yumuşlar görkezilýär. Bu servisde programmalar ve oyunları telefonumda gurnamak, programmanın içine 30 sekund garaşmak, o programmalarda bir dereceçeni yetmek ve onları bir neçe unup telefonumuzda pozman saklamak ýaly yumuşlar vardır. Telefonumda programmalar gurnamaktan başka bu programmanın içine reklama görüp pul kazanyp bilýändir. Onun için reklama partnerlerine ýerät. Ne görüşüňiz ýaly şu videony açanok. Emma 20 sekund garaşanlygymyz üçin reklama görüli hasap edilýär. Ene görüşüňiz ýaly ýanky reklamany görenimiz üçin 5 teňe biziň hasabymyza geçdi. Gazanan pullarymyň hemmesini şu serwisleriň etkilendigine geçirip bilersiňiz. 3-nji programma Yandex.Taloka. Yandex.Taloka programma mundan öňki 2 programmadan tapawutlykda Google accountyň kömegi bilen näle Yandex accountyň üstünlüğini ýerler. Yandex accounty açmak Google accounty açmakdan kän tapawutlanmaýar. Şonuň üçin hem özüňiz başararsyňyz diýip umyt etdim. Bu programmada 2 görnüşli yumuşlar var. Birincisi online. Tekst barlaglary ýa-da Yandex gözle ulgamanyň işleýişini barlamak ýaly işler var. İkincisi bolsa offline. Munna kärhanalary, gurramalary barlamak we olar barada öz pikirini ýazmak ýaly yumuşlar vardyr. Bu servisiň aýratynlygy yumuşlary hem telefonna hem kompýuterde ýerine ýetirip bolýar. Tölegler bolsa Amerikan dollarlaryna geçirilýär. Yandex.Talokada hem pullaryny çykarmak üçin köp sanly serwisler bardyr. Şolaryň haýsysyna siziň hasabyňyz bar bolsa, şoňa hem geçirip bilersiňiz. Soňra çenli göreniňiz üçin sag bolun. Şundan bilen şu videony tamamlaýan. Bu video size gyzykly we peýdaly bolanlar diýip umyt etdim. Video like koymagy we kanaly ýazylmagy unutmaň. Hoş sag bolun.